Ulamalar aýdypdyrlar. Men lem yertadi bi emrillahi taala ve zikril maut lem yertadi bi tanatuhil jibal. Ey Hudaýa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ulamalar aýdypdyrlar. Bir adama ey adam meselen şu gınany Hudaý haram etýär diýsen ya hicapsız gezmegi Allah Taala haram etipdir diýsen ya hafa toy tutmany Hudaý şunu haram etipdir diýsen onu da şol adam öwrülmese şu etçigi işinden ýa-ni terjemete haşy bir adam Hudaý aýtýaşyny ýeňdi öwrülmese bilginin diýipdir. Şol adamyň öwünne 20-30 ýane dağ biri-birine şakırdaşıp ýanky adamyň öwünne dursala onu da şol adam dağlaryň aryndan syfar geçer welin şu zanatyny ýa hafa toýuny ýa betejaplygyny edik galar şol adam diýipdir. Eger Hudaý aýtýar diýende öwrülmese şol adam şu hafa iş şu günah iş etmäne bar ýaqa öwünden 20-30 ýane dağ çykyp şakırdaşyp öwünne durup seni bizi geçirmers diýip dağlı dağda şakırdaşyp dursa öwünne dağlaryň arasyndan syfar geçer ölýim şol işi edik galar diýipdir. Emma şu hafa işin edik galar şol Hudaý aýtýar diýip tuğan imanly adam öwrülmeli wagty bolýar diýipdir. Hey bir gün jogap bermelilersiň ha diýenne ýanky adam özü müptela adam ýöne Hudaý Taalany ýada salanyny iýine öwrülip ömrü tünçe baryp bilmendir. Ondan çyrim köýne türkmen ýene garry türkmeniň näme diýe tamam qaqa babalamady müň ýyllyklary Hudaýdan gorkmadykdan gork diýipdirler. Hudaýdan gorkmadykdan gork diýipdirler. Aýtmanlarmy ata babalamady aýdypdyrlar. Hudaý Taalaň ady gelip tuqa, Yaradanyň ady gelip tuqa, ýekan jogap bermeliň ady gelip tuqa. Ýene de bizatlary bilmernip özüni allaşdyryp planet geçirse, ol adamdan gorkaga diýipdir köýneler. Bir wagtna bir gowa adam varmışdy. Odan bir topar ewliya adamda geçipdirler. Kän dünýäni innemeýänmişdi. Dünýäni kän inne bersek haramyny da goşular ýörer diýip giriş görmeýänmişdik. Ohan bir gün maňa bir adam aýdypdyr dinini Hudaý Taalaň ryzaýatyny kän innep ýörmeýän adamyň biri aýdypdyr. Sen öýdün kän dünýäni innäňak giňaýsaň ýaşaýşyň diýipdir. Şu mahal diýilýän da. Bir adam meselen entek bir imanlyk ediberse, namazyna gatnaýa berse, daýawrak durup berse, sen öýdün daýawaýşy kän dünýäň öýün innäňagy diýilýär da. Ýanky adam näme diýipdir? Menki geňdi diýipdir. Mene dünýäniň näme? Senki wetergen, sen jennetin nämäni götüpbäň diýipdir. Sen beheşte berkezipbäň diýipdir. Sen ahirete berkezipbäň diýipdir. Sen Hudaýyň razyçylygyna berkezipbäň. Menki de geňdi ki sen keň ýanyna. Mene ol işte berkitmeli dünýäniň näme diýipdir. İnnemde näme, innememde näme? Şonu innesem de men berkitjek, innemesem de berkitjek diýipdir. Emme senki menkiden geňki diýipdir. Sen jennete berkezipbäň diýipdir. Sen beheşte berkezipbäň. Sen Hudaý Taalaň razyçylygyna berkezipbäň diýipdir. Senki geňmi, menki geňmi diýipdir. Özüňiz aýdyn haýsynyň geň. Bu dünýäni berbermişdik. Hazreti Sa'di aleyhirrahma eger huşmendi be ma'na geray ki ma'na be manet ne suret zecay akıl huşun molfa sen bir mesagabyň ýygyndygyd ma'naň ýygyndygyd Hudaý Taalaň razyçylygynyň ýygyndygyd saňa çolaşyp galjak şodur diýipdir. Öýüňdäki kähde dekmeçiň pulun iýbiçigiň zadyň namartdyr. Ahiret öýüne gaşyn gidemizde öýden ne daşary çykýan nädir bizi ýola salmagy. Öýden ne daşary çykýan nädir? Pulumuz bolsun, güýjümiz bolsun, kähde dekmeçimiz bolsun. Ahiret öýümde gaşyn gidemizde agyllam hyýabana gaşyn çykyşmaly bizi bilen bileşde atlamaz. Çykmaya, gymyllamaya adam duran ýerden sen özüň ogratýa. Emme saňa maňa ýaşyk gitjek adamyz, imanymyz, amaly salihimiz, maly mülkün ıssy vermez, ýanyňdan iman gitmezmiş diye Hazreti Mahdumul İşan. Mahdumul işim ahu zarydyr. Bir mükemmel ärin haridarydyr. Dünýe ahiretin keştukardyr. Tohum seçeweri näge ýatyp senni.
Türkmençe benne nädir düzüp aýtyp gidipdir. Dünýä ahiretin keştu karıdır. Tohum seçe weri, näge ýatypsen? Hey, ekran jaýdyr şaý diýipdir. Ahiret orok jaýdyr ha. Şumal tohumyň sepde gal, sogabyň etde gal. Eksen ororsoň diýe köneli. Eksen ororsoň ha. Dünýä ahiretin keştu karıdır. Tohum seçe weri, näge ýatypsen nip Hazreti Mahdum Uly şan aýtýar.